Canlaş, bir de katnaş. Men sen üçün 5 saval tayladım. Yöneten onu bilýän mi, bilen o. Meni gyzyklandyran o. Sowalyň jogabyny kontaktyňdaky dostlaryň bilmeli. Soralar gaty gyzykly we ýönekey. Hany göreli. Dostlaryňyz sizi kyn ýagdaýda alyp çykyp bilermi? Gatnaş, sowadyňyz hiç da. Canlaş. Assalamu alaykum. Ne bize tomaşa diýerler. Sizi ýene de Canlaş gepleşiginde hoş gördüm diýetim gelýär. Hoş menem hoş görentiňiz diýip umyd edýän edil. Awa hoş görentiňiz diýip umyd edýän. Ene geçen sapar ýene de diýipdik. Indiktanla görüşýänçe hoş sag bolan diýipdik. Aýnule de Atajan Beyjan çağırın diýipdi. Bizem bu wagtymyzda Atajan Beyjan çağırdyk. Ene dararam Elçar. Öwrüň çağırmadym. Yo çağırdım. Ondan öň maňa diýdiň däme? Çağırdık da ne bollu geldiň ha. Ha, bolly. Atajan Beyjan kim ka diýen bolsa Atajan Beyjan ne PR manager. Şun kelle ýalyk hiç kim kelle iş ýanok mu ka diýen. Ýok, o iş ýany. Robot mu kelleti? Başga da bizden 2 ýyl önce öňe diýen ene şol olan reklam etdi. Atajan Beyjan'ın Instagram sahypasy var, näçe adammy? 29 000 adam var. Daway şonu 40 000 edeliň. Görenmi? Gün 10 000 Bolly. 40 000 edeliň. Kökmen goşulyň. Ödüm gyzykylja zatlar goýýandyr, interesin zatlary. Aýnuly aýdyp berenler. Aýnuly näme aýdyp berdi? Ay ýakyn dostum vaditilim zat diýdi. Vaditilim? Ha. Şunuň bilen ýa. Vaditilim diýdi. Öňkerekde vaditilim diýdi. Ay diýdi başda dostum diýdi, soňam gutarıp gelýär. Atajan vaditilim daýdy diýdi. Goýmaýna. Da Canlaşa geleňde vaditilim diýdiňmi? Ни за что в жизни. Men teň vaditilim. Ne, sen mi vaditilim? Bilemem. Yok, o değerlerim oluyor. Bolýa men gören predaça. Görüň ogamy? Sen görmeýän ha? Gördüm görmeýän millerdi be. Yo, entek çykan näler çykdym ol. Çykdy. Ha, bolly görenler. Görüň o ha, biziň de. Görern bolýan, orada görern. Toy geçirdi. Geçiren. Şun ne çay restoranına Bekide adam bilen Canlaş gepleşen oturanlar. Assalamu alaykum. Bekide adam bilen kim? 360 gradusda toyga da anladım. Şu Canlaş şolale şo dursun. Çayam çay. Çayam çay. Ha, çayam çay. Sen näme täzelik bar? Bir müştoklarymyza bar biz şu aterede oturalary aýdyp berseň näme täzelik bar? Näme iş edýän? Ön Konkret näme iş? Ay dizayn studiýasy gaçdyk kişiräjik entek. Aýna öyle bilen. Owa ýene bir kısaca proýekt we gadam siýahat tur firma we şoň ýörejänler, şoň PR menejeri hem de Älem Kime we Älem Kime. Çykarýarlar. Çytky myýla, şolar ýalatlar çykarýarlar, tuğtawn, şoň PR menejeri, şoň ýörejänni PR ýörejänler. Ha, PR nerede? Ýogradayda şol taýyny turdy. Bolly ýöneten şuna çay restorana geldiň. Çay ýokmy? Emmemiz çay restoranı dip aydınlak gördün mü? Bolly. Da çay ala da bu ýa-da masara da çay al çay. Çay onun bir desert çık ala. Bolly getir. Serhat 5 tane gün çayın gelýär. Öňçe stolun geldi gördün mü? Be näme üçin bilenme uly goýsak biziň öwümüz ýapdy. Düşündüm. Şoň üçin kiçik goýduk. Näme çayın gelýär. Gördün mü? Hiç ýyl garaşan näsin? Reske gelendir. Ne reklaman geçecek mi? Bana koy. Bu näme üçin bir ýere tordan? Ha? Search näme üçin bir? Ekol versa bilmem. Ekol ýa bilmem. Bolar. Başlayma. Başlayatmam. Başladyk. Şertin bilýärmi? Çalaja. Düşündireymi? Düşündir. Karaçy. Sana hazır 5 saat sonra görýär. Seňem jemi umum alanda seň 1 minut wagtyň bar. Owa. O tory olan jogaň sen bilmeliler. Düşündüm. Sen dostlaň bilmeli. Bilýän o. Galan bilýän. Taýynmanda. Bol. Canlaş. Atajan Beyjan bilen başlaýar. Ýöre. Canlaş. Kengurun bilýärmi ata? Owa. Kenguru знаешь? Owa. Ты трубку меня дай, да? Это твоё лицо. Кенгуру ида бök bilýärmi?
Kin guru iyide böküp bilýärmi? Bah. İyide böküp bilmezmi kadiýan? Daha şunu kırarım mı? Men bilmesem bolýar. Yo, o sen yani özün näli pikir edin? Böküp bilýärmi? Böküp bilmezmi kadiýan? Siz 30 kazanmadığınız sebebi böküp bilen ok. Böküp bilen ok. Düşündüm, böküp bilen ok Tak. dedim hemen. Agon! No, agon ne? Agon. Yo, bilen ok. Antol Master Bitex. Anatoly Master Butavoçek. Yo, Anatoly Master Bitex. ustaglan. Babulya. Mamam, babule diýen. Babulya. Bezumlu Max diyen. Bisumnu Max. Bezumlu Max. Kime? Ey babiri. Ey olan bilesi yokla. Vadim Kazan. Vaktör 166'dan bilir mi? Vaktör bedir yapsın. Bu текст би. Веденхам магазин нужно отправить пред. O ne mi? Код гет прохайно. Веденхам Магазин нужно отправить коммерческое предложение. Текст yapıp dur kontak. Kim degine bilem ha? Devlet Pekin. Original Pekin oğlum şu diyen mi? Yok valla oğlum bilmezler. Dede Volodya Medvежатник. Medvежатник. Bu at. Жарам Mukan. Turgan Kazakistan. Дима Свинья Коробчик. Дима Свинья Коробчик. Коробка вечеря кличка свинья. Татьяна массажистка. Men sana masajlar okuma dedim ha. Bu da öyle çöpnü masaj giyme. Şu masaj ettiriyorduk sonra. Mergen saat hizmet. Yok, ona da canım. Mikhail Sok logistika. Yok oğlum. Misha Katay. Misha Rey. Valla getir od medayna. Yok. Aşkabat magazin, eşik magazin dedi. Niye mi kağıt diyorsun o? Kontakt. Arslan Kerim diye designer. Şuna cana deli. Cana. Yani bulama o da attır. Designer ha, Ken Grong iyi de bakyan bilir ha. Yok elle güçlüler. Yani bu almaz. İyice yapmıyorlar ha. Алло. Arslan Kerim qawmyjy kim? Ого. Reis government wagtda передача doşma janlaşdy. Sonra wa kinguru öňlükkäne bu bökkä dogry dämi? Ого. İdlikkan bökülýär şo. Yok. Точно? Yok. Ay malatçı, berekellah. Aydana düş çaşaga. Zekini çaga. Dararapapapapapapam. Sen şulluk bilen atacağım beycan 60 sekundluğuna dun. Soragam 4. Sorağım 4 tane sorağın al. Canlaş. Dünyada en belli söz. Iň belli söz. En meşhur da aray. Okey. Atabek Çin'e. Çin'de yani belli. Atabek China. Ha, Çin'de yani belli Belli söz. da xodumlar men zat bir yarım ay. Çin'de belli söz biliyor musun? Maden China. Çin'e ait yaşar. China. Ha, China. Atacan elektrik. Başka harf. Aynulu iPhone 13 Pro Max. Aynulu. Aynı öyle cana değer getir. Aynulu saatlik zemin kafe. Aynulu sülün. Gidip parar abla. Aynı öyle. Dolar bol aynı öyle Aynul cana toy değer. hizmet. Bakım kara. Azat Apple Pro 100. Ballık. Yok. Başlıkcan. Başlıksan. Bileram cana Ona da değer. can hoş bir o zere başlıkcan. Yo. Başlıksan biler cana değer. Canat başlıkcan. Başlıkcan. Başlıklar olmayan ki başlık değil de can. Başlıksan başlığım da yapmayın.
Özüň başlykdan diýjek bolma. Yo, menem başlyk derler. Almady. Belli söz okey. Kime jaňa semkan? Ok del okey. Bir elin SMS ýazýar. Ya başlygy ne jaňa diýenler? Ha, jaňa çekolam. Kempir. Bilermi ha? Biler. Bilermi ha kim biler diýär. Be. Sel ýatyra geljem bu adam. Yatan näler, ogulmam yatan näler. Sel bir towakkul ýyjy şeýtdir. Kempir. Sonra var eski передача ben ayda. Dünyada en belli söz. En belli söz. Ava dünyada. Sekund kilometre bolçal. Okey, olayım mı? Молодец. Malades. Maňa meň däpsiň da wa. Давай. Berekella. Aýtma bilýär. Ne bilin. Tar. Ine Atajan Beyjan ikinci soraňam jogam billi. Awa iň ýakyn dosty öýdäkdi. Kempiri Canlaş. uçup bilmeýän yeketäk kuş. Uçup Ýöne ýüzüp bilýär. Kuş. Uçup bilenok ýöne ýüzüp bilýär. Uçup bilýär ýöne ýüzüp. Uy uçup bilenok ýöne ýüzüp bilýär. Bala sen liboy sajaňa da şu taýny özüň alla. Ýok o. Onu hiç kim bilmeýär. Oka kim ma? DJ Edith Meretov ýanky. Jaňa. 60 sekundum var men dogurdam. O Atacan. Eza gowmy? O Murat. Передачада şuma jaňlaşdy. Aha. Sonra wa dünyada uçup bilmeýän ýekete kuş. Bilmeyen ekle. Owa. Ýöne ýüzüp bilýär. Ýöne ýüzüp bilýär. Meyek etmiş niye bakalım? Wagtym çäkli. Bilen okmy? Şundan bilen okma. Eza bilen okmy? Ya da parlament niye ma bay? Menem bilen okçunmaýsa. Ne yaptın? Şun pastaýany da görýäňiz da, görüp duran da. Bah. Men bildim şuma. Şu aýnaly bolsa bilerdi. Pingvin owa dogry diýär. Pingvin öyle. Awas, walla sabrat. Çok usayır ya can. Pumba. Pumba ne atıp bilýän sen bu zatlary? Ýeredi, goýdy. Canlaş. Uçup bilmeýän kuşy bildiň. Inni jaňlaş 4-nji sorak. Leonardo da Vinci Mona Lisa suratyň dodogyny çekmek üçin näçe ýyl sarp etdi? Mona Lisa'ň dodogyny çekmek üçin näçe ýyl sarp etdi? 7 mi? 18, 32, 48, 1, 3 ay. Enemler diye bu damaşyn mı? Owa. Enemlere jaňa ýüz pikirlendirilme. Dayanç Efen oluyor. Ya daýka bilmez. Efen Efenov. Agam bilmez. Qurbanna vay öyle Efenov. Etçi Pacino. Etçi Pacino. Eyyam ne manam? Eyyam mi? Eyyam mı? Eyyam, pamoymy ola diýen kampaniýa diýen şo. Edi. Cuma Angar 9 fevral. Näme şo gün zat ýazar bolup gaýtdyň bundan. 9 fevral. 9 fevral. Şon palaýda. Pode mi? Ay şo gün zat ýazar bolup turda şondan. Dolit. Ýalňyş okaýar. Garnasyň gadyny bilen tejelli garnas diýär. Eline jaňa semen tejelli neden garnasyň diýdi ýazyp goýaýpdyň öýden tejelli garnas. Tejelli garnas. Gazel Mahmut Gazelem söýärmi? Suratçı. Ardan Gazel başa izmatda. Gazel Maroznapda o, öyle gazel o. Qullu kurs, qullu pompa dedim deme. Ya. Klientinin namı ama Igor Opel klient. Sen açın Opel sürdün? Daýmyň Opel'ini sattım la jaňa diýerler. İmoda surat uğrat ipkhonu yedi. Bakı billi.
İmoda zurat uğrat imoni. Maksim Kadirov. Şo biler sana çoğu. Maksim Kadirov. Orsça näme diýip düşündirmeli. Derema kafe jurnal bilen gyzyklan yani. Berdi bizden işleýäkem. Kafe jurnal bilen gyzyklan yani. Максим Кадыров, жаңа диям. Сага да сарадик. Алло. Максим, здравствуйте. Здравствуйте, зачем? Я на передаче «Джанглаш». Ага, слушаю вас. И вопрос у нас. У нас есть минута. Да Винчи, когда рисовал Мону Лизу, Да. сколько лет понадобилось, чтобы нарисовать губы? Нашел, кому звонить. Творчеством же, на, будьте любезны. Ну, вы все знаете. Вот я понял звонок, конечно. У вас мнение да, хорошее обо мне слишком. Да. В общем, сколько лет понадобилось, чтобы Мону Лизе нарисовать Губы. и улыбку? Губы, да. Губы. Да, губы. У нас еще 15 секунд, Максим. Нарисовал, исправлял? Нет. Ну, примерно. Примерно сколько быстро у нас минут? 3 секунды, 2, 1. 8 лет. До свидания. Vasmnam 10 mi? Fikir belliydi. Yanlıştı mı? Qoqtaydı işte. Karakumski näme? Karakumski biler ha soňa jaňa denem. Zair Karobko. Zahir Karobka bejerýän öň. Dinle Karakumska jaňa daýtana. Böyle Kema Moyko, Kemine kafe. Öyle Karakumska gitti. Alar. Karakumski. Al. Алло. Murat Qowmy. Vallahi, Da şükür perdaçada da eres kabarment wagtda da bir soragy bar. Şon bilmeýärler. Jaňlaşdylar. Soragy wasarat Da Vinci Mona Lisa'ny çekende dodogy üçün dodogyny näçe ýylla çekdi? Imne dodogyny. Doğru. Awa bir minut wagtda 20 sekund geçdi. Evet, pardon, tanışın. Google'a girýäs var. Tan okuyan ve Google'dan. Adamlar Karakumskiň ady Murad eken, köp bilen okşadagy. Geçenler aynı ulanda olanın yüzünü açtı, maskarını ayırttılar, ne maadını. Adım Raşma var mı? Adın Murat. Açdyk. Dediniz de. Açdyk. 50, 51, 8 sekund, 7, bolla, Karakumski. Ey bollo. Ay çıkan nokta var, bazen şey tutana var. Bak. Aleli. Bah, Kime kaynıydı? kema kaybelýär mi kara ola, ya, andylýanlarla. Ya kema Şaňa. kaynam namry bolmaly. Kime kay? Sen şu Day da wajy namry ýadyma düşen nokta ara teredaydy. köşede pöküş diye. Labirent. Labirent. Dogry gaýda, Nowruzda. Näme onu? Zeytun burun polamagy. Ey, vay, şon ýaly atpamy zeytun. Ya, Türkde raýon wa diýdim burny, polamadyň işgärler. Awa nazrite ýajaň. Nazarete gelince bilerim ki yani ayna jaňa da dedim eden okda elden var. Bole me ayna jan. Balana ay nazarete jaňa etmäle yatanlarla. Ayna jan. Ayna ulu. Mehmet şair iste. Ana ayna ulu 10 Pro Max jan. Ay nuli 10 Pro Max na jaňa deýilmi bu internet namra. Ay bole jan. Ayna ulu 10 Pro Max. Ay nuli geçin nazarete gelince. Adından var. Aynen. Nazrite gelince. Olam nazarete gelince jaňa demort men jaňa etmäýin. Ýalňyş düşdük diýerler. Başga birine jaňa delýär. Kıyın ölçüsünde hiç kim yapacak gerek onu. Näme üçin? İyice ikide bir zat boldu da. Marly Morda Dubaydy. Marlı mordu. Ay nuli jaňa ýaly aýtamda. Marlı yani mor Dubai'de mordu satya yankı. Yo Dubaydan getirýändirler. An kaldırın mı? Atacan, Zdrasty. zdraste. Sesin ýanglanýan ýerde. Açtamın mı ya? Balya dinle reska janlaşda 50 sekund wa Mona Lisa çekilenne Da Vinci näçe ýylla dogyny çekipdir. Ne mi? Dur. Da Vinci, Mona Lisa da Dane.
Tamam. 20-30 sekund. Dur. Я больше... Yok, больше 11 или больше 12 лет он рисовал. Точно. Да, художка, да. Айрыстыла, когда я ходила. Tuğratın. Doşkada gatnaýadym mı? Malades Aynulya TV Grill. Judoda gatnaýadym. Aynulya TV Grill. Walla sawal bilipsiň, sawal tagar ýalkasyň. Я хочу что-то знать. Давай. Kaşanna. Давай, до свидания, давай. Aynulya billi. Näçin soragmy? İnsan sorak. Atacan Beycan'a insan sorak. Canlaş. Canlaş. Tararam pap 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 para pap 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 pap. Edil bu zat Google'da yok bolma mümkün. Ýöne. Yani şodan hakikat. Aýdan. Soğan doğrulanda Owa. näme zat gözüň ýaşartmaýa. Soğan doğrulany näme zat gözüňi ýaşartmaýa. Soğany oda desseňmi? Çyjyga soğan ýedirip goýarlarmy? Ýok. Edil oralykda. Sen produkt satýarlary jaňatyk Gözüň görmedin. açyk ýaksaň näme? Powerlary jaňatyk görýär gözüň açyk Ýok, men no. Karoçum mara. Şular ýalatda. Şu ýatanaklar şuna jaňa deli. Şu adı çelli jaňlaşa gelip oturup giden ýok. Menem tutulma. Tenem tulan gowy bar. Ene men bilýän bir gün biri oturlar şady. Soňky soragy dämi? Ama Eger de ýene de şular ýalak gepleşiklerde kimi göretiňiz gelse, ökmen aýdyň. Alo. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Omdas. Reski bir передачада tüýünden soraga jogap berek. Soňan dogry Owo. Şonda näme zat gözüň ýaşardan? Dogry aýtdym dämi? Näme zat? Näme edeň demi? Näme zat? Näme zat gözüň Awa ýaşardan? ödem şu nime ilýän zatlar. İlýän. Sakys şeýnäňde? Ay malatçy. Oo, senem bilýän ekeniň bu da. Berekellah. Agam öýde nemet ýan öýdän sen naharda pişirýän öýdän köprak. Näme? Kimle söylüyor ara? Yo men bilemokdum da. Awa yo, hemme oglanlar bile öýde nahar pişirýän oglanlar hemmesi bilýär. Men hem şondan bilýän. Habarlaşar. Sağ ol. Sonra olam. Tararap pam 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 pam. Şo 50 başyňda galyň ama. 50 başda. 50 bilmedin mi? 50 mi ya? 50. 50. Karakumsk bilme? Oo. Yo bilmedi. Bilmedi. Maksimum bilmedi. Şeylelik bilen Atacan Beycan özüni 50 sekund kaldyryp şoňky perdaçyda utdy. Awa Atacan Beyjanyň sowgady. Şuma sowgat. Bolýar şu nejimesin. Awa mährbana aýtjakladyň barmy Atacan? Aýtjakladym ýok. Sağ ol taňarym. Awa ýan gaýtşyňyz ýalak ne Alem Kimya netip bolsa hemme marketlarda. Alem Kimya diýär Instagram takypata Alem Kimyanyň o ady Alem. Alem. Awa beýlekiň näme diýdiň? Qadam siýahat. Qadam siýahat Tur firma. Onuň başga? Başga da şol aýna bilen az kreativ. O az kreativ aýna bilen edýän näme iş edýär? Näle aýtsam kam. Dizayn oruna nemme zat. Dizayn oruna. Öýüne monda bolsun, grafiski dizayn bolsun, başga nä sayt öğretmel bolsun. Nemme zat. Ene mähralar şunu. Menkimi? Awa Şunun bilen? Awa. Gutoranadan şampodan goýýaryn. Ene mähralar şoluk bilen jaňlaş gepleşigini tamamlap gutorýas. Pony gutoramyzak. Nesip bolsa ýene de indik saglamyzda kim bolanyny isleýäňiz, kim gelmeli, hökmän näde de kommentarda ýazyň belläň. Hemem ine yedigen video studiosuna patpisat edin. Murat Morlan kanalyna patpisat edin. Adam hem Instagram'na, TikTok'na, YouTube'na, hemme kanaly nirde birde baýda patpisat edip çykyn. Ana Atacan Beyjanyň patpisat edin. Alem Kimya oňa patpisat edin. Bular birde esde hökmän halaýmaly. Hemem bulardyň ol işler bilen näl Atacan Beyjany ýazsaňyz ýa jaň atsaňyz, toý gurnamaly bolsa, näme gurnamaly bolsa mesele ýok, hiç gili tutuş toýuny başdan aýak gurnaýarlar, sowlançada aýak üstünde durýarlar, ýyda da gaýdýarlar. Toýda da biz bolýas. Şoň şinaýdy ötdüm. Kakabişni biz bolýas.
Aynule bolýar, mişkaçyklar bolýar. DJ Valya. Şolar ýaly gyzykly bolýar da. Onuň üçin bulara ýazmaly, goşulmaly, jaň etmeli. Jaňlaşam hökmäni ýagdaýda görmeli. Onda näme? Indiki sanda görüşýänçak. Hoş, sag bolan. Canlaş.